Amerikadan sargan Highlanderymyzam geldi. Nesip edenden Guşka barýar, Serhetabada. Seň adyň näme? Nurmyrat. Nurmyrat. Kakaň ady näme? Ylýas. Ylýas. Seň adyň? Aganýaz. Aganýaz. Seň adyň? Allaberdi. Highlander indi kim sürmeli? Russiýada işläp ýören Ylýas dostumyzy sargadykda indi buny. Köpüňiz bilýäňiz, gördüňiz bu maşyny. Şu wagt diagnostika etdirdik, ýöne guşka giderler ýaly arkaýyn. Win-kod oglanlar maşynda absolýutny degim ýok diýseň bolýar. Diňe yzky bagaž, yzky aýna döwülen. Reýs salon, otdan sürlüp çykyp duran maşyn. Häzir elektrige getirdim, döwlet elektrigiň ýanyna. 2021 ýyly. Ana meň öz akguşum. Arassaja zat. Allajan nesip etsin hemmäňize Oraza aýynda. Ylýasam görüp oturandyr Ylýas dostum nesip etsin. Ana bar degim şu. Birem şul aýna döwülen. Aýnany tam çalyşmaly garat-da. Bu-da plasmas. Bärini indi gazzaryp yzyna çekdirilýär boldy. Hiç hili degim ýok maşyn bolýar. Benzinem full geldi o nesibesinde bara. Full gaty nesibeli geldi. Akkumulýator gowy çykdy. 4 pakryşka täze gowy çykdy. Şeýleräk oglanlar. Ine şuň ýalak alamyzda şuň ýaly çykýar. Ana onda nesip etsin Guşky iline barýar. Serhetabada ýagny Serhetabada nesip etsin hemmäňize. Saman baryň.